Ay tügüleme, yegencik qoğume. Süydün ama getirmeken boşadıpsın döküp. Salam Satıktay. Salam qoğume yegen. Mamka. Maman öýde. Ecem eltip geldiydi, kızgınjak süýdi uratdy. Ay tügüleme, süýdemeden getirmeken boşadıpsın ýolly döküp. Sen wara aşgana goý süýdi. Mamaňam öýdedir. Ödem ya çöreği tandırdan çıkardı, gelecek diýdi. Tügüleme, oňarpsyň da. Sen süýdüň aşgana goý. Mamaňam öýdedir. Bali. Kızgınjak süýdi çel. Ay sen kapyny açyp bilmeň, men açyp bereyim. Gel. Ay berekella. Eyvay Allah'ım. Şatlık. Kim geldi? Ceren'in ıydılay süýt getirdi. Şatlık. Hamalan bir seyretmeýän ýaly Jerenem günne bir daha dogurajy. Ay bolya ho. Tadrayn ýenirden süýtdir tara. Dadyrjak bolsa öz öýüne çagyrybam iýdirip içirip bilýär. Maňa da iýlegine çykmana ýüz gerek. Gülsara gaýyna seredesi gelen oga ýa nidiresi gelen oga. Sen wakaň zat diýmejek bolýan bolyn. Bolýalay ho. Goşulmasana. Ejem özümdi ýoşuk bilen duýdurarym. Şu hojalyga meňem dahylim madra. Ya hiç da goşulman ýaşaýynmy? Gelin. Yalnızca biri mama deydi mi? Ho eje, Ceren süýdi uradypdyr. Gyýjagady geldi. Vay tuveleme. Gülfaracan, süt çiğ durmasın. Derrow bişirgin balam. Daýda. Jeren biz azara goýmajak bolup, süýdi gaýmak kyljedip bişirip ora daýypdyr da. Vay oňor aýypdyr. Ceren janyň sygyrynyň süýdi ýagyldyr. Ýogsa da biziň süýdimiz bilen goşup batyraýmaly. Daýda, biziň sygyrmyzyň süýdi ýagsyzrakmy näme? Geçen ýyly goşdumam bolyn, kesilli. Ziýany ýok Gülfaracan. Bir gezek aýry batyraýar. Daýda, öňkü çekide gatyklamyzam näme etjegimi bilemok mene ählisini goňşulara paýlaýaňyz. Iň bolmana satdyraň bogam. Vay Gülfara. Satsaň bolmada. Onsoňam bir gün edip iýeren zatyny iýdine gaýtarmak bolmada. Adamyň göwni çygdyn gawagy ýalydyr. Onna akzat satmak bolanok diýip şäherden oba gelip mala seredeýin. Hözürnem goňşular borsyn. Eje. Jany. Ejecan. Biz sana seyretmeýän ýaly. Gyýdyň her gün bir daha duratdy. Ana ýaňy süýdi uradypdyr. Ha özüm çörek pişirdim, çöregimi alyp barjak diýipdir. Nämini biz oba maskara etsek bolýam kary. Eje oň öý aýratyn, ýer aýratyn, bir öz maşgalasy bilen bolsa bolanokmy? Onsoňam giýewoň hiç zat diýenokmy? Eje iň bolmana sen bir şoňa bir ýuwaşyk bilen duýdura. Ha goňşular näme pikir eder? Saatlyk ejesine tereden okmy diýip pikir eder. Vay oğlumy. Türkmenimizde gowy depdesturi bar. Gel okuram, git okuram, gelmeden, gitmeden, ortarada dövül okura diýär Türkmen. Okuram diýenler Türkmen. Bak eje oňa düşünýän. Aramyzda bir iki köçe bar. Günnede bir goňşy okura bolmy. Onuň goňşular äder saatlyk ejesine tereden okmy diýmezmi? Bara özümizde. Süýdemma, çöregemma eje. Sen özüň ýuwaşyk bilen şoňa duýduray, uratmasyn näçe? Oğlumy. İlgün aynadyr oğlum. Hemme zady bilýändirem. Hemme zady gowy düşünýändirem. Ondan Jeren janym pen ýaly men çağama.
Olam sen geldi men sevmeye hakkı var. Vay yoksa da. Yer koğutu kızın süt bilen çörüge yelle. Şey delmayece. Hav. Oğlan. Şatlık. Men sana goğurdan üstüne yumurtka çaktımı? Ay sen yumurtkanı ödün mena ecemle. Ödünü yayıp alam. Şeytan ayece. Süy diýmeýänmede de näçe wagt boldy. İcem oğlu kimi görse şoňkuluk şulam. Vay vay vay. Mama falan. Vay men bağlacığım gelipdir. Yürücüğümün ödünü gelipdir. Vay bağlamın bağlatı gelipdir. Mama Ece nerede çörek pişirip baracaktıydı. Kuğda çağım. Attılar var mı? Oh sana düğünün çağım. Şey deyip gelip durun ha. Uy mama düğüne belli Mehmet. Vah çağım. Tibi neyse görütemem bana adılık et ya bağlam. Fenamin en yakın coğramın adı takılan. Mama enen sen çoğuran mı? Onunla da ne hili coğra. Çağlıktan iyilimiz ayrı giden oldu. Mama sen ağlayan mı? Yok bağlam. Mamalar hiç açan ağlanar. Uy mama eğitip pervanayımın doğumunu hemen düşüp gidersen. Ne deyip burada? Hemmemiz uyuşup çık gider. Bana çağın. Uy yoksa da yürümen tağım koca burdat korkuydu. Gel. Ten yanına bak, minmeyen bir dedim lan. Sen o maşinlik adam değil Sen o. bile kayıtmayın dedim ben sana gün yaş gitti o gün yaş var ya gün yaş var sen bile yola çıksan o. O gün yaşına kavun tek o. Karanlık düşman esene da karanlık doğru. Açkiyin ayır o, açkiyin Ya ayır. iyi hareket lan. İyir ko bir. Yoşa yap kapısını yoşa. Yoşa koy ver. Üffet ay günüyor üffet. Vallahi. O yapılan ağa bollu değil o. Sana taş ölüdü sana itar. Ağam traktör değil mi? Bol yala ho, bak. Ne? Tamam. Tumor değil ho. Timar. O sen getir diyenin adı şu. Ha o şu da şu. Timar mı şu? Timar şu. Ha şunun için öyle timar verili ya. Soğuk düşmedi mi? Ey tekke suğa düşmeliler ho. Hani sen karnı tuğranacak dedin değil mi? Şun timarla işini. Yap kelleden çıktı. Ken vurlayan da putu sen. Gurlap min kellemden çıkardın Men vurlayan. Ne şu kelim ne yaptın çıktı o? O sen ken vurlayan o sonunun yadından çık ya. Yürü. Ütülrak ol yürü. Hay. Geç. Geç. Geç çay. Geç ho. Geç. Sen geç diyen ho. Ey ben maşinar benden zor ben beni gir de o. Sen gir ho. Gir değil yaka gir sen o. Gel. Ne dikkin? Ay tüvölüm. Gellik. Şu tayda var. Adını tutanladın var dikkin. Ne mi dedin çık ya? Ne mi dedin çık ya? İşlekli edilir mi? Ne mi? İşlekli. İşlekli nereden geldi ay? Ağzını tutan çık ya diyeyim sen. Aha sen mebilin vaatları gerektiydin değil mi? Aksesuar. Mebil aksesuar. Aksesuar. Ana şun vaatları baştaydı. Aksuar var mı sorun? Hava aksesuar değil o, aksesuar. Bu vaatlar ey. Yine de bana gerek vaatları da şey. Tamam. Ala la burayı. O alalım ben O öldün. büyüde bir şey tırnakla doğrudan açıyor o. Alın şuradan. Aha ne mi olsun pulun yetti mi olsun? Buldun mu onu? Hava pullu. O Timar ne mi sana mut versin mi o? Yine amatlı vaatları. Amatlı. Hoş geldin abi. Selamun aleyküm. Yaşın edelengen. Huda şükür. Kim ödeyim abi? Ha, Bizim şey timar, mevlak, suvar marketinde istinlik, mevle, değiştiratlar vardır abi. Siz ne mi ödüklandırıyor? Ne mi? Biz var ha ne mi şu? O koşun. Ya o kim kılıklı? Hava ne mi? Yanka teyze asılayan ayna var ha ayna. Ha, aynen. O teyze getirdi lan. Ha, Teyze siz değiştirat getirdi. ikinci tarzı abi. Ha. Bekke eten yani ettirler. Kim ayol? Hanay, niye taşo? Ağam karam var. Daha bir mı çıksın?
Ay İsmet yük düşüp kayttım da. Hava. Selamun aleyküm. Ne be bir açılyan teyze aynı geltirdilerle. Niye? Ha bize mi? Hava size. Hava gel ağam. Yok orket Ha sonun gerek mi? Şunun gerekli. Ay he gelmedi la hava. Bu hat gelen Bana yani. ku ölme düşürttüler o. Cansayım yüzün bir yerde saklasan o tanıdık. Hava Durusuna bir yerde. Yok. Yüzün yemiş gibi ağzını tutan eder kıttay. Ağam sen beni tanımak için geldin mi? Aylanmak için geldin. Aynen mi için Tanımalı geldi? da Hava. aksuarlardan tanıştırma. Aksesuar. Aksesuar. Bolya yok tanıştırayım. Yor ilk soğuk da ya şu aynen gör ay. Sen ne ayladım ey? Ne ayladım? Eynimin şunun gelip o bu başlığımla salanmış gitmeden bolmalar o. O tane adamsın Hava katı vururlar Son o. salamla haydın ne olsun? Son salanmış aydın o ben git çıkken bilece oynan oğlanım o o. Görürsün. Ne tanışın görürdün. Yok başlık gittik ya oynaman ra. Gelme şu duruşuna doğulan rüyken. Ay bileme böyle oynamadık ne bilen son. Ey inim şol şarin oğlu o men beni şari on kakadın bilece banlisi yaptım o şu adamlar o. Yönüm ön adamdır ötken ay. Yok son salamlaştan bolan ok bunu son. Borana kov yürüyor bu düşo. Yemek dedik yırtık uyardık. Hava. Satık koyuyor ya başın. Ay dedi Sen bolan olsun ne bileyim. Eden ol. Bu tana yara başlığı. Ne Bu tana tana yara? yara. Tanandın muçuk. Ay erteyin bana bilir yani yer yok la yor. Gel. Başlık selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Başlık mümkün mü? Gel bakka. Neme şu çağırık dostluğunuzu gelip durup olmaşlık. Salam Geldi, edeyim. geldi. Gel ağam gel. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gördün gerek. Ayttım ha men tanar diyeyim. Esselamu aleyküm. Wa aleykümselam. Ne öyle? Kovmaya da lan kız. Olma böyle. Ay tügöleme. Ay yani men tanar diyeyim. Tügöleme. Hey ol lokan oğlan ol gidip duray. Ya şu geçin oturun arkaya. Geçtik kızan. Edin ödünü gelen yalı olgun. Mekanzan var ya. Gördün mü karşısını? Gön tananlar. Bak sen olun ya şu men mekana del. Mekan? Ya men var ya. Şu birliği bulaştırdı mı? Ne mi? Mergen. Mergen zar bağışla. Yo mergenim del men. Mergen? Yok men adım Söhbet. Saring oğlu. Saring oğlu Söhbet. Çağırın ola del men. Saring oğlum değil mi? Leyl vallahi. Ayol men alış yatsıma yardıma düşüyor. Yok yatma oğlum sen çıldırıp bana o yatma oraya yatma. Meredin oğlu. Meret ben kalkam oğlum ne la da baydın. Kalkalanma dur saçma. Yok ya şu men çağırın oğlum del, meredin oğlum del. Men Oroş'un oğlu. Ana şu oroşu o da sar diyediler de o. Ay mungulen var ha. Git çıkar katkansı bu düşüyordu. O ne yaptılar da. Geçek bilmem. Edip pay koyunu yaptık ha. Yani ağam bağışlan olun men şehirde önüvestim. O var bir gidip görüm. Yok men git çıklığın diyene git çıkan. Ay yok ya şu men elimlerim şehirde. Eren. Ya Muhammed. Böyle olatlar İslam. Neme hizmet, neme kulluk var. Ay bir de şu bir açıkla bilen aynı. Teyze çıkan var ha. Bizim timar mebil aksuarlamızda sizin islenlik haritlarınız var. Ödüm el yeter vakadan. Ay gördün mü? Ayttım ha men o. Bekke, görköstürdün mü, adam düşündürdün mü? Başlık görköz çok korkup durdum olun şu başlık tanıyan çağırık dostu deyip de. Salam edeyim değil bana. Arkayı verdim. Hadi ya benim Almanlar. Bağışlan olun. Çağrı dediniz, meret dediniz, may vermediniz, çay, kofe de hödürlemediniz. Yok çay oturmaz. Yok çay oturmaz. Yani şuradan bir ağla olacak. Hangi dur abi? Al ya. Ne bileyim pulunu mağaza söylemeyeceğim o. Mangal mutfak yani. Sağ olun ya. Arkayı Bekke ödüm bir uğruktur görköz. Doğru başlık arkayı görköz. Ol ya. Tamdıra çörek yap, kelle başaya qarasala, mellege seret, sığırsa, üstüne de günne mihman, nememişin, gelen mihman öz ırsığı bilen gelýämişin. Şo mihman öz ırsıgyny öz öýüne oturup ise bolanokmy qagay? Vah. Vay. Ecem çağatya. Alo Ece. Hawa qowma Ece. Hawa qowda şükür özüňem qowma.
El iş edip atıyor nece? Hava. Hava ce. Hava. Bila şun sesinden ya da. Yok lagaca sığır yatakta değil lagı. El iş edip atıyor nece? Kapıyımı da var. Öküzdandılar ol. Sesi katışan. Hava ce. Bu aracı ödüm cana derin. Bol ya. Sağ ol ece. Vah vah Ecem can. Vah hey. Aa çıktın mı? Al canavar. Men olmasam ağaç ölürsün senin. Korrak mı? Gerek ağam, timar bir de kil var. Qaytdı. Ana. Ha. Gördün mü? Ay malak turnuyor olmaz ya. Ey turnip değil ho. Şimdi eşik atılmalılar şundan. Ha, gerecin alyan. Hava geleceğin alyan. Yine kalır yığını ya. Hava yığın aymalı. Ana. Ana. Öyle git yarım gel yarım. Vallahi ekşil oradan bunu ben. Hava. Vallahi. Yine el yağlıklat koyuyan bunu. Öyle yaptılar o kalstuklarını koymalı o bunu. Ne saat koyulan. Ha o sağlık koyuyan. Hava. Bırak pul zaşına bir yerde koyamalı. Ha. Hava pul koyuyan ama. Ne amca kal? Hava yine. O başım çıkardıydı ha, yatayandıydı ha. Hava. O bolup dursun yatayanı min. Hava ay o da sanık panik asap görüntüsü da bir. Hayatın aymanı olsun bunu şunun sanlık yağlı attır da o. Yine bir yarıgam öyme söyüm atmalı. Yattın mı? Hava. Sen asyandın da öymen bir ne zal var ba? Hava ne yaptın aymanı gelineceksin Asya'da öymeler. He bol yer var. Ulan ne yemezsen as vermelidir de. Hava. Ben gelam ne berlerim görüştüranı. Bulatlar var Görüştürün, görüştürün. Gerek katlarını sayla vermeli ne? Havula. Timar bir de kil var diye Hava. bakma. Hava. Hava görüştüranı. Hani? Bana gel. Hani? Gel bir de. Aynı da Hava, bir hava, şu da şu. Şu da şu. Terlik. Şu da. Hava. Yok aynı yapılıyor. Aynı yapılıyor. Ha sizin diyeniz de şu. Hava. Açıp yapılan aynı dedik de. Açık yapılıyor. İçinde O bildiğin başlığım kelli ne kayıttığı da ya açıp aynı yapılan. Sen dedin ya. Hava. Şu değil. Tanıyan. Tanıyan? Gördün mü? Başlık ben tanıdım. Oğlaklar masaat verdi. Gördün mü? Ağam. Başlık seni kok tanıdı. Yönetini onu tanıyabilmedin daha. Hey. Ya. O ne mi dedim mi? Evet derim diye. ya seni. Tanımam mı? Tanımam mı? Tanımadık falan mı oluyor? Ağam aytma. Başlık küçük ha oynamadık o. Ey başlık çağa da oynamam ben ne? Ay oynamadık o bizim başlığımız o. Gelen ağam. Ey ne eyledim seni? Karış. Aytma. Timar kil var deyip. Deret ağam. Da. Görüyen değil mi ağam? Deret. Şöyle. Oğlu deret ne? İki taraflı oynuyordum. O bıraktan öyle koksa bıraktan öydeki koksa. Oğlu. Ne şey koksun orada koyuyorum. Aytma. Sen ağam deret. İki taraflı oynuyordum. İki taraflı oyun. Gel ağam gel. Bıraktan gelince mudattan koyup bıraktan öyle zattan koyuyor. Ya vay yine de var teyadelimiz var. Gel ağam yine. Ne mi dedik? Timar. Bizde hil var. Ya sizde der bizde hil var. Sizde hil var. Yine deret. Açtın. Ana. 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 Öydeki şahiteplerini koyma. Ana. Gerek var. Görüyen değil mi? Hava. Yine de. Sağa Kulak kalkası koy. Gözcüklerini koy. Hava. Hey, bu ne öğrendi bile. Evet. Ne? Kaçacağına gel. Böyle öğrendin okunu gideceğine gel. Yok öyle Gel. Gel kalın alyan. Yine koy ya. Koy yan. Gördün mü? Oğlaklar var ya. Öbür öğrendin oturma. Ben öz bilendir. Gel yan. Koy ya. Vallahi. Böyle. Ana. Yine deret. Şimdi şun aynalarını görüyen deret. Hava. Hani açılıp yapılan aynı dedim de. Her gelene de aynı dedim de. Koyma. Yine. Şunun görünüşleri. Haydi görünüşünden gerek giden Bahadır ağam. Geri öğrendim de polya mı? Hava. Taf böyle haydından gerek. Kaydır kovurdum saylaymalı. O sayla. Geri öğrendim de polya da. Oğlum. 3 metre 2 metre atma mı? Hava sonat böyle da. 2 metre 1 metre nedir? Onamat böyle. 1 metre 1 metre. Ay böyle onamat böyle ra. Bak 1 metre yarım metre nedir ki? Ay ha böyle la ya. Yarım metre. Sen öyle diyen mi? Hava. Ay bor onu 50 santim atmadı. 56 50 mi? Hava. O onamat böyle la ya. Ben sana 3 tane Ha oğlum böyle ya. Ağam sana Üç böyle iki. O sana böyle ya şuna. yarım saate yarım tane atma mı? Ay ağam ne öyle diyelim aydın. Hava. Ne mi ne? Hatamam bak görküleyin. Atmadın aytma ho. Ya kovlayan verdin. Yok isterim var. Ya şunları ya aynı hani. Şundan biliyorum saylayan. Hava saylayan ağam. Vay ben istiyorum. Evet selam. Vay çok Ay önemli. tamam ben. Timar bizde hil Bu ne var. var? Ben şu görünüşünü kovurdum yani. Şu görünüşün mü? Bu düş. Şu görünüş dedim şu görünüş ağam. Öyle isteyen hem de şu görünüşünü kovurdum. Vallahi ağam. Allah şunun ne çıkarttığını ölüm
Ay ölçek aytdık ey. Awa ölçek. Ölçeğini aytdın. Hadi şunu Bolly. Bolly mi? Ahirin ola ya. Yad ettin ay. Gatar kayın ola. Gerek latla. Görüyorsun değil mi? Sen gelende bütün ovam yigdeler. Sen gelende ovam geyer begresin. Pelvan, uzak yaşa ediydim. Sağ olun. Canım, sağ olsun. Sağ olun. Sizin marlığınız men marlığım. Aramızda ilmi dama maşgaların arasında başın dik olsun. Dünyam yazmalı, dünyam sazmalı. Ne çene desem de gülüm. Şuraydımlara sana yazılan edeyim. Sağ ol ediydim. Uzak yaşa canım, sağ olsun. Sağ ol. Bileceğim. Çaycağıdan iç. Çay içelim. Sesin bağlı yatmasın. Han men nahar göreyim. Sen hava çay soğuk Böyle, seyrederdin bunlar böyle. yetik gelyanlar. Ana ağam nerede kal? Aha geldiniz mi? Ağam selamun aleyküm. Gelin Selamun mi? Gelin aleyküm. ay baleni. Arslan. Gelin ha. Uzak yaşa. Tanrı yalkan sağ ol. Gel. Uzak kasa. Tanrı yalkan. Gelinler gururun musun? Söylem kovum yer deylanlar. Sağ ol jigince. Sağ ol. Sağ ol. Gelin ha. Gelin karıştırdın ha. Kovum yer deylanlar. Gelinler gururun yer deylanlar. Kovum yer deylanlar. Şahscan hanecim? Gecem şu komşulara varça orasının yanına. Bir talam edip bariyan nida. Bilecek elaymer keniyim da. Kovumsunuz, köp araştırayan. Geliniz mağla hır, ken araştırayalar da şeydim. Aleykümselam. Tanrı yakasın sağ olun, seyircilikte atnaşalı. Alın oğlum. Yürün. Yürün geçin ha. Hava yürün. Geçin. Pelvan beni eceme garaşacak gelsin. Girayın el keniyim da. Şeyle han Aşağı gelinler soğuğa, geçin yürün, onu. yürün, Girin. durmam Hadi beydir. böyle berik geleyin. Gelin. Ya adam ancak geldiniz mi? Oğlum sağ lapsın. Go go. Şeydin ha beganların ha. Hança açın. Kovmaya daylanlar. Ölçerlenler. Men size go tümşan çayın çirenci. Ay sağ ol ağam. Hança içi oturum. Sadıkçan ne? Garaşıp al kaytma kıyınmayacağım cigim. Vaka ağam alıp kaytacaktım. Görmen geçmeyin ip dur da sen bari ver bari yan niye? Ömrünü hiç olmaz işte. Siz oňar ýaňyda boldy da şo. Başladılar yine. Bar git alıp gel. Bir adım en piyada yürümesin ecem. Yine bilmem. Hani koklaşman sana ha. Şu yere adamlar bar iyisini aladasın. Taşlak geliyor da ha. Vaqt pul. Selam şemşa. Vay, meni bir davaňda goşmaň. Öňüm aýtdym, gaýrat edin. Men hiç kimlegem däl. Hani bir-biriniz çakmaňyzy koyun sana ha. Körpe diýip bar iş meň üstüme goýýaňyz. Bir zat bolsa bar nagaraň meň üstümde döwýäňiz. Ay Türkmenin kiçisi olandan diýipdir ha Türkmen. Çekiver de ağalan näme? Gülsara. Ha. Sineme bäwejik alarça wagt bolly. Siz bäwejik alaňyz okmagy? Şu dikkirdäp girip çykyp ýörsiň. Size de mä wagt bolly. Selvi alarsağa näme ýaşymyz var tek, dogry dämi? Ay gün ýeniňem geçip dur. Bize beren o. Berse bir mündem durjakka. Baran lukmanlamyzyň bary ikiňizem sagat diýe. Merjen can. Ruhtan düşmesene. Sizin tek yaşa. Geleceğiniz öňüňizde. Ruhtan düşmäň hemme zat gowy bolar. Inni merjene de bäwejik almana çak golly. Toy edenlerine neçe ýyl golly. Bize entek ýaň toy etdik. Çaka bir ýem bolly. Ýöne eliňe diliňe bitýän zat barmy näme? Allahyň özü bermese alajyň näme? Ýogsa haýsy zenan eline bäwejik alyp o bäwejiginem sallançakda üräs gelenok. Nesip bolsa bizem sizin kal şähere göçüp şäherden jaý alsak, bäwejigem derrew alarsa. Näme? Agaýd Gülsara agdyňdan çykýan gulagyňy eşdiýärmi? Gülsara, Şähere göçdük diýär. sen körpe, daýdama kim seretsin? Nesip bolsa şäherden jaý alsak, şähere göçdük, ejem şartlyga ulagam alyp berjek diýär. Agaýd Gülsara. Siz diýäniň kim bolýar? Uy, kim bolsun? Şartlygy kimiz bolarsa? Gülsara, daýdam näme? Oňa salasalyňyzmy bir? Vay, daýdamam ýok diýip durasy ýokla. Esas zat şartlyk bolýar diýär. Gülsara, diýän sözüň näme gaýt? Mellegi jaý daýdam sattyrmaz.
Düýe garrasa köşegine ýer diýäňmi? Daýzamam ýok diýip durasy ýokla bize. Adam düýe däl. Onsoňam daýdam inte garranok. Vay, garry bolmasa da iňirdisi ýetik. Siz ýaşaýmansyňyz şolaydy. Bizem ýaşak gördük şolaydy. Ýöne daýdamyň beýli iňirdisine meşitmedik, yamanlygyny görmedik. Ay howa da, garryny men başyma taşlap göçüp gaýdandan gurrunam maşgaça bolaýa-da. Gülsara, goý gyýyz bolan bolşuň näme gyýyz? Agdyňdan çykýan gurrun näme? Bizem ýaşadyk aşlydy. Enesi eşitip häzir bir hilek golaýmasyn. Dogry aýdýaň Selvi. Ogullar eşitse-de halamaz. Beýle sözler aýtmasaň gowy bolar. Şonu niýsene Merjen, men Gülsaradan garaşmadym bu gurrunlara. Ýürüň beýdip oturmalyň, aşağı düşeliň, garaşdyrmalyň. Oglanlaram garaşyp oturanlar. Ýürüň. Künün menem şähere göçüp gitdim. Onu sana görmäge zar bolar. Näme diýär? Dur. Buğurun ýerden tap. Gowunçyn tap. Buğurun ýerden tapdym. Ýene boş ýerde aguradyň ay. Göçmek gurrun ýerden tapdym. Ha, oýnawatyr. Oturup burada tapaýaňla. Ejeme kim teretmel onu? Ejemem alyp gitjek. Dinlesen meni. Ejem hiç haçan şähere göçmez. Sebäbi ilmi dama bir de aýtýady kiçiligimizdenim. Şuly ýe, şu ojaga qakan mehrisingenler diýip. Ejemiň habar barmy bu zatlardan? Ejem men aýsam göçür. İntak aýdamak ýöne aýtjak basym. Gülsara bilen maslahat et. Anna näme bizim pikirimiz gyzyk kylýarmy sana? Näme diýär ýa? Bir de o garrymy sen näme gurrun edýäň ony? Ya dursana sen o. Owa şähere göçdi da onu. Nerede yaşayacak şäherde? Ya bize aýtman jaýja, astaçaş, alana däl şula. Bolup biler. O maňa ýaman gyzyk bolurlar bu. Hawa. Innovator sen näde boljak şäherden jaý? Han aýtsana maňa. Hay yok, intag alamak. Ýöne o da jaý satyp Vay. alarmyn. Oňa çenem gaýnlarda ýaşarmyn. Habarym var bu gurrunlardan? Şu wagtda eşitip dur. Näme diýäň o? Habaryňyz var bu gurrunlardan? Yok, bize daýdylar o. Pelwan agam, bular beterini tapyp otur. Indi näme täzelik? Indi näme? Ya, şu kelledi gowy işler o ama. Gaýnymlarda ýaşajak diýeni görýärmi? Gaýnymlarda ýaşamak daýym bir erkege utanç diýämi? Han goýuň sana o gurruny. Niden tapdyňlar teň ha, oňym aklymdadyň da üýtgäp ýörenlerler. Yok ağam, aklıma üýtgän ok. Ýöne şäherden jaý alyp, menem öz başyma ýaşajak. Onsoňa mowada sizden ýaňa gün ýok maňa. Körpe eýtmeli, körpe beýtmeli. Bar iş meň üstüme ataýaňyz. Haçan görseň ejeme gowy seret. Hamana ejeme men seretmeýän ýaly. Sen günne süýdi uradan bolýan, çöre uradan bolýan goňşa çykarýal etmediň ha. Hojalyň bilen boluberdi. Ýagşylyk etseň mene. Näme ýagşylyk etme, ejeme seredemokmy? Sana sereden ok diýär. Bizde de var şu süýt. Çöre gama süýdünmi? Sen ha bolmanam innovator sen bir körpäme da biz sen şey diýip çykylardyk kiçiliginden bilýärmi şonu? Garroýa sen galsaň sen seretmeli bolsaň da minnet etjek bolýar. Yo, minnet etmek däl ağam. Sizden ýaňa köçä çykara ýüzüm galmady ho. Onsoňam göçşek diýdimi göçşek. Öz başyma ýaşajak. Aýjym galanda adyňa bilemok. Şu jaý satsaň paýjagasma berersiň. Satmak hakda gurrun olmaz. Indi doğanlaň sen ayağından asılşyan, badagatyan, şile guryan ollamy, şeýlemi? Bu sözlerin gatagır degdi jigem. Gatagır. Şemşa senin bir zat diýdi. Bu dawaňyza meni goşmaň diýdimi? Ine ulagamyz bar. Öýde çeler. Isle satın, näme etseň şonu edin. Menden pul soramasaňyz bolýar. Azar vermeseňiz bolýar. Sizden pul sorajak bolýanam ýok. Sen inim dinle. Beýle şäherde ýaşasyň gelýän bolsa men sana jaýym tap bereýin, gerek bolsa pulumy bereýin. Şäherden jaý alajak, heziletdejik ýaşa. Ýöne garry bilen işim bolmaz.
Beýle şäherde ýaşagyn gelýän bolsa, men göçüp baraýaryn garryýa. Men seredäýäryn, sen beýle ýejeňe seretmän tanýan bolsaň. Sen tanmasaň meni tanamap, inovator. Men elime pul jagady berip, owadak öýe özüň marjak bolýanyň dagy. Puluny özüňe nesip etsin. Men özüm satarnam, öz başyma jaý alarnam. Men öz başdak şäherde ýaşajak. Men şu gapdarymdan atdyrşmasaňyz bolýar. Sen inim. Doglanyn mesa bol. Gowy başladyňyz başyna. Şoşuň ejemeli. Hani şugurruň hiç şutaýda bolmadyk ýaly alyp baryň özüňizi. Ýaş toýmaz sag bolun, gat gowy sowgat etdiňiz. Vay bunları. Öýe barıp arkaýyna oturaýman. Pehlwanjan. Gel oğlum. Men birinji gözümüm Wagt saňa döni. Wah. Men no bahar oğlumsun sen. Gel Uzak aýjy. ýaşa. Saňa welcome. Sag bol ejem gel. Geldiňiz. Göresim gelip gitdi. Gowmy ýagdaýlar. Ýörüň. Mene şulary. Sen alyp gaýtmadyň ejeňdi. Pälener maňa ýegen otur. Ýörejem sen. Oýne diýaklar. Ağam tordu kesti, Cenab Kaymak'tan yürüyüte getirdim. Vay oğlum tortu keseldiler. Ejem sen gel bilecek. Ya bismillah hani. Ana. Uluk ýaşa. Aydar. Yeni kiyler oda yetersin ağam. Selva, padava deşkirda. Git. Hani? Yok, büyük bilen aday. Eceme birinci verin eceme. Birinci pehlwanjan oğlum. Yaşıma bakmasın. Benim yiyeyim. Balgaydım. Hani? Balgaydım. Mena. Ay ulak. Ya. Neyse sen. Doyurdunuz. Hani? Ay. Al oğlum. Hani bir dakika hadi verelim. Vakay. Ay bir üstüne. Yönetenime rat yok ha. Daha benzeme, olsama ne? Şey değil çağıram, şey değil. Bal bol. Hani sen? Ana. Balam, ömrün uzak bolsun. Bagtly bol. Elmi dama öýüňde toý bolsun. Elmi dama çağıçyklaryň arasyn ne bol? Senin bizim aramızda olacak. İyi bağlanım, iyi bağlanım. Gel. Gelin hemmemiz bile uzak yaşa deyip kıyırırlar. Oğlum. Ulak yaşa. Hani çatçıyan bar gitar amal. Ecem canım affedelinle şu. Şey derler mi? Gitarasını alayım buyur kar. Mehribanım, sen olmasan biz bolmazdık. Şoň üçin şulaydım sen hormatyma. Maňlaýyňda barasın, sen garama ejejan. Dünýe dursun durasın, yok garama ejejan. Maňlaýyňda barasın, sen garama ejejan.
Dünya dursun duradı, yollarıma ececan. Bir sır dağım var rani, bir sır bağım var rani. Karazlık bir karani, finarıma ececan. Ececan, canecim, finarıma ececan. Ececan, canken, finarıma ececan. Amene cemgan geçe. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ. Bolup bize mehriban, fin karıma ececan. Karşılasın koca dağ, karşılasın koca bağ. Bolup bize mehriban, fin karıma ececan. Bir sır dağlan karani, bir sır bağlan karani. Karıcık bir karani, yok karıma ececan. Ececan, canecim, fin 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 karıma ececan. Fin karıma ececan. Fin karıma ececan. Hiç karıma ececan. Men ne iyi bağıtlayar. Uzak gelsizi. Canın sağ olsun senin. Başın dik olsun. Hay hedil bolly. Ağam uzak gelsi. Canın sağ olsun. Başın dik olsun. Beğendirdin bugün. Ecem can sene var ha. Ece canını bidem yuvaş bilen yöre vereli. Vaktimin bir sene vardı. Ece sen bugün bir de yatık gidiyorsun. Aktıklanan seni görüyoruz gel gitti. Ben etir özümcü ertik kayda yarın. Bor bala. Şun tebbe gala yer. Şatlıkçan oğlum. Arkayın gidiverin. Pelvan bilen ertir ödüm bararın. Bor Ece. Helvan canım, Ecem'im sizde kalacak olsa benim Troy'un şehri açmalı. Mercan bolsan yöre Ali. Gonç, menem düşürüp geçeyin de söhbede canım edecek ha. Gayret edeyim. Yürmenim siz bilen. Sağ olun, ince. Aksiyci oldu, hayret tasın. Ecem'in çiğdem uğradı oynanma. Hanına sağ oturun. Ana karrıyma da geldim. Getir. Getir bunu. Evet. Selamun aleyküm. Ve aleyküm. Olmayadıylar. Geliyen mi Ece? Vay şatlık. Zatlarını yığınap nire uğramakçı. Dan ulen. Ece bir de iş tapar bilen şehre gitmeli bolluk. Bir aylık. Vay. Men haberim yoklu. Oha bir şehir daş yerde la bir olmayaş mutlu yol. O adam hatta falan molyandıra. Sen ki alak. Ayağım aşağını uluğum orada bilyen. Hay mali. Hocoluğu kim teretmeli onu? Eceme kim teretmeli? Geline mi aydına çürüp alıp var yani Allah. Ay men nahar tuğuma eşikleme kim teretme. Joň üçin alıp var yani. Ay doğru. Ha ola. Her kim kelletine gelen ne diyor vermeli? Ecem yeköde yaşar da anlı gününü vurur. Keyfim kellendinim. Geler durar dayla ala depme. Ay deyin günler gelir durarsa daş yerde Allah.
Meni alat etmeyin. Yine meni alada koyayman. Borledi. Sen edin. Alat etme. Havar tutar durur. Çağa değerlerini biz. Sen sağaman otur. Gelir dururuz biz. Yürü Ali. Gitseniz sağımançı gidin. Yine meni alada koyayman. Sen edin. Borece. Bolya. Sağaman otur. Bolya. Havar tutar dururuz biz. Hem sen giyirece burun. Yürü. Tek giyirece burun. Oh, bunu atır. Şehirde mi? Hava. Yürüyoruz ne kadar. Gelin. Ecema anladın mı? Neye mi edip diyorsun buraya? Diyan uyanlı atlangı da bu maslahatlar etmeliler mi? Aynı bir an gönlüsün ha. Ayttım ağam iş sapar bilen var ýaty. Onun çağa değil ha. Her bir yören adamı idarlap gördünüz mü? Garan niyetin aytmak değil ne? Men aytjagmy aytdym ağam. Ağam gayrat etdim, bana akıl vermesene. Ben aklım ödüme yetip. Bir de meni çağaly, maşgalaly adam. Ha sen gurrundan kaçmada doğurcan aytsana. Näme etjek bolýan sana düşünüp bolmadylar inim. Ağam, sizin hem öz aladaňyz ödüňize yetip, her kim öz aladadyň öde edýär. Menem öz aladam ödüm etjek. Onuň men işime goşulmaň sana gayrat edin. Hani sen azıcık sesin hayallat. Nähili bir hilmen sen ağamdan, ýağımdan çıkarmak. Yo, bilýän ağam şu taýda duraýyn, bir düşüräýin. Ana durdum, hawa. Düşüräýin ağam. Hawa ne durdum? Bolya, hawa. Sen inim dinle. Sana bir kağıt buldum ama. Durmuşum özüňçe ýaşamaly. Hayalyňam dinlemeli. Yani hemme zat çakçaga sülen. Bir zat ýadyndan çıkarma. Garry bilen ejem taşlap barýansın. Barjak ýerinde de ýüzüň gülmez. Gelin sana da değişli şuurunlar. Barmyň janyň sag bolsun. Yo. Bekka. O başlık. Şimdi şu suratlar var ha. O. Şul ullukta gelýän, şulan hemme. O ne şu nereden ne? Ha, şul standart. O standart o. Hay, şu görünüşdiýen badryny şu taýda. Düşündüm. Şuladın şu at 182 sanatı geldi ha. O. Galanlara bir yolla. Galanlara bir yolla başlık. Şimdi bulan. Aha. Şu scena atılýardam göne şulan. O. Ha o. Oturdular yerine. Düşündüm şunu var ha bol şey alak düşündürüp daýdyp bar müşterilere. Doğru. Yo, arkaýyn ol başlyk. Özüm dakik gaýdan yerine var, oturduk gaýdan ha bolýar. Özüň dakmak gerek gäle usta olanlar bar ha. Bolýar şolar näme de başlyk bir müçük jaňa başlyk bir müçük başlyk. Ulus. Ha bak. Alo, ho mara. Başlyk näme diýen? Bilýän, başlyk näme diýen? Başlyk näme diýen? Ha? Haýsa ýaly. Uy, näme? Ha. Genejim gelme. Bolýar, arkaýyn ola. Genejim geldi diýär. Ha? Genejim gelip duraba. Nira. Hawniýetinde otur diýär. Bolýana gelse verip durda. Aha. Hawa, taňry ýakyn. Assalamu alaykum. Oňmy, army. Şu haýyrly sen agat diýe. Şu täze ýeriňiz, şu taýdadamy?
Hava geldim. Geldim. Oran. Vallahi bardım, bar. Aha. Selamun aleyküm. Waalaikum ho. Ağam kovme. Innovatör näle? Geldin mi? Hava kovam. Kovmadın da. Hava koca geldin da. Hava yaxşı. Ecemem köp salam aytdı. Waalaikum assalam. Kovmejam ýagdaý. Hava. Sen garaşadyr men bir barik gaýdaýyn bolýarmy? Bolýar. Dur ber otaydy. Dinle. Inni şunu garlyk. Başlyk ýene jaň gelýärdi bir munçuk. Başlyk mümkin bolsa başlyk. Bol saltyrak gurulşdyny bey, bä, senem bana. Aýtdym men başlygyň ýanynda durýum. Bolşuň näme aýlaýdym? Bata. Bolýar. Bolýar diýen, bolýar. Bolýar arkaýyndan bolýar. Bolýar diýen, bolýar. Başlyk şuma näme maral jaňat ýa näme genejem ýaman gaharlýar, näme kabinetimiz otyrdy diýedi. Ýaman gaharlýar aýol. Maral aýtdy şuma näme gaharlyp durýar bol näme. Özüm düşünjämeden baş. Ey, men meselany öýüňizde çözmeli. Näýlaý bular? Arkaýyn ol başlyk bäm özüm çözerim. Mesele etme. Arkaýyn ol. Oglanlar özüm aýdar. Eyvah. Geldiler. Oh. İçine giraymen. Kende şunu çoğatlap daşynda garaşdyňmy? Ay şu taýda garaşaýdym sen. Gowmy öýçerler taglykmy? Yaxşı, gow. Ejemiň tagyny äli. Gow yaxşı. Gowum deňjem da. Gow, Ferhat sen işdiýdiň ha? Hawa, iş. İşdiýende bar anym bärde kabinetde oturyp işlemeli iş ýok. Sen ýukçy bolarsyň nim. Ýukçy? O ýukçy. Any gelen ýükleri eýlek geçirmeli, yerleşdirmeli, atışdyrmaly. Bolýar, baram. Başararsyň da? Hawa, başararym. Bolýar, bärde şap durma girere. Ha, oyna. Ýerden çykgeldi şular. Olaram töýden soň. Ene şu ýerden çykgeldi. Ýaman üýt köşükler enki. Bu nire goýulýar? Nähil? Şu isteýän agydına goýun. Lara ýaman üýt köşük owudun. Ha, köp zat ulanyp bolarmy? Ne bir kartinalarım täze. Owo. Saylaýynmy? Sayla ýöne täze ýerler soň goýýan. Oy. Wa, ýokmy? Vay, sohbet. Owudun ýaman üýt köşükler. Ýewropeýsk stil. Owadan da kän şemşa. Sohbet. Öz jaýymyza goýaýyl şu. Bolýar, goýar ýöne täze. Ýewropeýsk stil. Täze ýerler soň diýip aýtdym. Bolla söz berýän. Hawa. Vallahi. Bularım täzem sohbet. Hawa aýtdym ýa ýerden. Her jaýda birini goýasym gelýär-de. Ýaman owudun sohbet bir jigin bir alaýna täzillenýär. Bolýar, bekke. Şunu goýurdum da. Şunu. Bir ula oklasana. Ho başlyk. Ho başlyk. Şunu bir ula oklak gaý. Ay, genece. Sizden özünüz bolsa iki naýlanma da. Wa hemmesine maljak boli. Bolýar. Bir nokla. Bir noklamy? İki naýlanma gence getiranma. Täzillen soň hemmesine malar. Bolýar. Bolýar, bir bolýar. Öýümüze ýetjek bolýar. Ýörün. Üýt köşükde. Bolýar. Öýe gördi şuraýyn, bolmada boşadýar. Renkler täze gelen ha. Gel. Gelýän haritler bilen tanıştyrşaýdyk meni. Bolýar.
bolarım men gündüz gece Yeki koymorun men seni hiçe Sen men baktıma düşanın gowy bitçe Netice'ni biz bilece Sen bilen ovadan dünya Menini bilyen bu yana günler Sen bilen mene bareyem Ananım söyle Şananım söyyen söyyen Bu yürümün altından sen aydıp yatamam Yeke de Qaytala yenide Bu sevgimiz barada Kime barada Bolup demedim Söyle demedim Bana sen ker, sana men ker Bir sevgilikten bölüşür iki yürek Seni günden sejaban kütünme termen Sen näme şertin olsa edeyin aytbarın emen Ananayın sana yılanayın Sen isleyen süy bolmana sen anayın Ananayın seni yıladayın Sen gülsün gülüp bahtlı bolsan benim olayım Bu yürümün altından sen aydıp yatamam Yeke de Qaytala yenide Bu sevgimiz barada Kime barada Bolup demedim Söyle demedim Bu yürümün altından sen aydıp yatamam Yeke de Qaytala yenide Bu sevgimiz barada Kime barada Bolup demedim Söyle demedim Yanında bolarım men gündüz gece Yeki koymorun men seni hiçe Sen men baktıma düşanın gowy bitçe Netice'ni biz bilece Kakana bir işten geldi. Adetti bu kaka sağaman geldim mi yağdaylan kovmi. An koyan çüğümüştak turup kan. Koy çüğümüm. Menem koyayım siz çüğünmey. Menem koydu mine şunu. Birinci yerde sapağınız onun işiniz edip bolonuz sonuz bir saat 2 saat telefon oynaman ruhsat bara. Öteyarcan sen koyacağım sen meni yokan cilen. Sen kayat sen seyretmele. Sen terbiye vermele ha. Böyle kaka. Gepleştik ya uçuyumuz, koşağım. Mene üç oğlum ma deyip yere öve sığmanıyor. Çağalaram kakasından öğrenyenlerde. Kakasının ecelerini ünserme işiyali. Hadi geçin otoğunuza çuyumuza. Bar sapaklarınıza yetişin de var. Çuyumuzu bana birlay bağırlacaktım sapaklarınıza. Gepleştik ya mesela ho. Pelvan, çayım nakarım tayin kaysın alayın. Çay alay bakalım, tek nahar gerek gel. Böyle. Pelvan yadak gelensin. Yine al çayını iç. Ey ha, ola ne adam payri işten sonra öyle olup geldi. Pelvan. Sen bir derek gereken canın yakyan. Bak bir dere değerli olun. Büyükön bir çekme la maşgalada. Dinleyen oklarda, dinleyen ok. Dinlemezlerim seni. Sebep sen aklım hiç kime gerek. Düşüney, doğunluğa minni çağa der. Çağa değerli vak onun doğru. Bor koyolla yedim şu kurumları.
Hani sen koğusu ayda oturhan ağam saatlerledi mi toyun ne diye? Pelwan, sen doğanlan için madama yaxşılık edip gediyen bilýärmi? Madama ýigrenji bolýanam sen. Sana ulullyp kıyınçılık bolsa sana yüz tutýarlar. Galan wagtam sen dinlän oklaram. Bolya. Doğanım dinleyen ok, öyümde çağalam dinleyen ok. Gelinim dinleyen ok, men sana herlen, seneme dinleyen ok meni, men herlenler sana burada sonra ver götürna. Ağın, bir toydan ururun aşak bolyan, sehet bu arada gılıklanyan. Men sen dinlän okmy? Pelwan, men sen kaçan dinlemedim. Ayt kaçan dinlemedim. Ne şu an koyarlıysan dinleyen o meni. Men sana sonra verdim, ağın kaçan sehetin allı, toyun ne diye deysen dinleyen o meni. Mene sana gownluk berjek bolýan. Senem hemişe kiňal men gowrym döwýän. Ey borlay. Bolya sel bu koy şu an sen artık maşlayo, artık kolyalay senki. Men kartyk maç bolýarmy? Men gepim artyk bolýam sana. Ay hawa da dogonlaň urnal gamal bolsa 2 pay berilen ýaly. Men bolsa men gepim sana artyk maç gelýän pelwan. Sen meni asla adam gazabyny göreňowa. Ey gara yükünler çeker diye bir çekmeli ora bu durmuşun derdini aladasını. Yadıma düşýän ikimiz uzağa başta göçüp gelemizde ne bir ütüş boşumuz vardı, ne bir gapgazımız vardı, ikicimiz bilece nehayli bir sadece durmuştan başladık ikimiz ünlüň başını. Karaça firmaň bir aňyrbaş çaynek kasesinden bir kiçik dükkan açypdyk ýadynda bolsa. Ählar dugulumyza yetdik, ne çatan özümizin dükkanymız var. Hatta sen ulanyan gap başlan ama Karaca firmanın atlary. Näme kemçilik edýänini men düşünýärmi? Pelwan, bu gürrüňleň arasyna biziň durmuşymyzy goşma. Goý Selbe. Kim zadyň var sere çepiňe saňa. Hudaýa şükür oğulýaryny oğluň var. Bir gülala durmuşyň var. Şunlar arzu etip yetmedik mi kime? Sen meni adam hasabynda görýän bolsaň, men sana näçe aýtdym? Men yaramok. Pelwan, men bejerek almaly. Näçe gede aýtdym? Hi bir gezek dinlediň meni. Hey başgalardyň men sözüme. Jogap ber Pelwan, jogap ber. Şol ejem dogonlam diýip ilgünne de tinkiýaly ejeli bar. Goy Selbe, goy. Näme kim zadyň var? Menem äsenen zıtmajak bolup, depemde götürüp gelýän seni. Sen asla men adam gazabyna göreňowa. Pelwan adam gazabyna göreňok meni. Madama bir şükür dar o televizyon. Madama bir şükür. Şükür eden ok sen. Yine ben günahkar. Madama kakargı menden çıkaryan. Men kaçandan ver sana yaramok. Men bejer galmalyp kaçandan ver aýdyp ber. Şol ejem dogonlam diýip ilgünne de tinkiýaly ejema. Menem yurdumyzda bir ýerde doktor bolsa sen görköz sen aladaň men hiç taýt etmem ýatan ýaly etdiňmi men Selvi? Menem bir ýerde sen bir alagyň bolsa urundy algap ber sen asyl sen keseliň senne bir sen waswasalyndan bir kesellay. Bollenni menem ýadadım ýerdim şurrunlardan. Ejem dogonlam ýadadım sudurmuşdun. Ejem oğlu sen. Yeter! Menin sana gurnap beren şu durmuşum sana yaramayan olsa 4 telefona 14 tarafına çık. Utiyar, ejem bilen kakym näme söýüşýär? Kurperak gelýän. Şunçynyň kitabyny oku kitabyny. Oku kitabyny. Ey gazak, senem golonga näme körpü? Be, oku kitabyny. Öçür kompýuteryny. Ama sana da başladı değişirler. İyi var. On sana da ma diýdi, kakym kitap okudy. Kakam size maňa tawsyrdy.
Haçan görsen aynaň önüne de bıgydam. Gıydım. Oturmun sağaman. Eçe gelin, moya gelin, gömeştmenlerin. Ay geldim işte de biraz yadadım mıydım. Bulmadın? Ha, eçe. Vah goglunga bilir ya haçan ördün şu aynaň öňünde özüňe terenjam berip ya TikTok oýnap oturdun ya efirde oturdun. Näme gerek diýdim şu zatlaňyr ýok etdene gaýrat etdi. Özüm ya da ýandasyndan. Ece näme işläýin öýdü? Näme işläýin? Bu şatlyk hädimen geler şatlygy bir nahar pişirdiňmi? Aç geler ol. Ece men nahara ökde däle, nahara sen ökde bilýäm ha. Agyz, Gülsara. Haçan seni gaýnyň ýa-da men pişirmeli ijak naharyň ýa çöreňi. Seni meni bir maşgalan gelini bolňa. Nesip bolsa çağan bolmaly. Olary terýe bermeli janyýdym. O sana maňda sakkyjyň aýyrtana gaýdy. Haçan oda watsyl edip berdi. Ýok et sakkyjyňy. Çay demledinmi? He diýmän şatlyk geler. Aç geler özüm. Ýollaşyňa derew çay demle. Nahar şort taýýarla. Ece. Gel. Ağam mümkün mü? Bonsan gel. Armağan, salamu aleyküm. Wa aleyküm. Olmaya da ilan. Tamam. Şükür. Gel geçin. Neyim işlen ya da näýeli? Hudaýa şükür ağam, gowy. İşler gowy. Yetişýäňmi? Ho, yetişýär. Ondan mara şu ağam birazçyk bir zatlarymyzda arzanlaşyp edemiz. Soň hasam sewdamyz gowy bolýar, Hudaýa şükür gowy bolýar. Bir şol internetden gelýän sargytlar köpräk gelýär, Hudaýa şükür täzeýle ýakynrak da ondan işgär sanyny biraz köpertmeli bolýar. Oňa da nesip bolsa bir 5-10 tane işgär täzeden diýdim. Yetişär sağam. Öňe mailnamany öňde goýandyr näme seretişdirsen. Bolýar, tanşalym boljak işler. Ağam bana bir soraşmanrak gerek edem etdim bolýan. Näme boldy? Körpe geldi. İş sorap. Ondan iş alaydym menem. Hani bir öňki owadaky iş näme arada şähere iş tapar diýip gaýtmadym ol. Owadaky işinden çykypdyr ağam. Sene mallapdyr. Yo, aňdym la ýoň sözlerine bir yalan bardygyny aňdym men o. Şäherde de barmadyk geri ýoken. İş tapmandyr. Şeýdi meň ýanyma geldi. O da. Menem jeyim diýip iş alaydym ağam. Hawa näme iş edýär bizde? Ay şu ammarda ýükçe edip berleşdirdim. Bonsan bir edil bir ammara dagyny bir öz iniňe bir kiçirak bölüm maşlyklarda gedäýmerken indi haw. İşlesin görsün diýdim de ağam. Menem sen elimde az yük çekmedim ha. Ene näçe ýyllar işläp bersam. Körpe bolýar da. Tödemokda. Ece mur habar barmy bulatlardan? Yok. Hawa ýagdaýlar näýeli? Ay sesinem çıkaran ok gelýär gidýär. Şo çağalar bilen gaýynlaryna bolýar idi. Gülýär garry taşlap bolup ýoşun eder. Ahir bilýän aýlanyp dolamşylar ýa gaýnym bar. Ya ýene bir zat. Biziň tohumyza da gelişmeýän zatlar gaýnymda ýaşap, eýdip bunyň möjük bolup ýörmek. Yo men oňa näçe aýtdym agam, ardan jaý we al şu wagt diýip. Oho, nämeň jaý, nämeň jaý? Nämeň ışkynda, nämeň külkülüne düşüp ýörsiň da ýa men bilmeýän bir zatym, mam näýetdiň daýmyň ýa senem şol urdamy. Ya bir zatlardan men habarym ýok, ýa bilemok. Hawa pul nerden almaly? Hawa jaý nerden almaly? Jaý pul nerden almaly? Pulsuz bazara barandan kepensiz göre girdi ýa.
İşin hemen sen tap beripsiň o günde. Jay nirden näil almalmış ol. Ana o da jay satjak diýdi. Nämen satjak? Nämen satjak? Nirden tap ýaňyza şunu ýa gurrunlary? Ya senin şoň gurrunlamy? Ya men bilmeýän bir zatlanmamy? Yok howagym. Näme gurrun tapdyňyz o bu taýda? Ana körpäň edip beren dady. Howagym men hiç zatdan habarym ýok. Iniymiş. Dolan önünde gepleşdi ya şu meseleler hemmemiz üýşüp. Ýapyň awş satjak goýjak gurruňyzy. Şu gurruňa deň sok sapar gelişiň bolsun. Men size janymyň ýa-ni inim siz menden gizlenip ýa bir zatlar etip berdiňizmi? Näme diýäňiz o? Şu menden bir uzat menden bir habardan ýekeci işiň başyna bar aýsaňyz ertek gün göwnüňize deger. Bolar am. Tur işiňle bol. Özüňem işgärlerle mulaýym gepleş o. Bara. Ağam. Näme bölmask edeýinmi? Bölmek. Getirenle meni öz stolum beraýyn ona. Yükçü ol işledim. Bara. Yük taşat. Bara. Ödem kapıyından gelaymesin. Bara. Nämeler bolup ýörew, näme bolup ýörew biziň tohumda. Bizden näle ýalaymy çağay, bizden däl ýalaymy çağay. Ejem daha neşte aýdyň bu zatda ýürek ýarlar. Hawala öldüm molla. Bular bara. Kakam dünýeden ötenden soň horhar etmejek bolup körpe inim. Al gel ber meh. Türkiýe oňlarymyň edebiýatyna şeýle bir hikaýa gabat getdim. Hayır perdendi mehriban bolur anamymy saklagydym sen ýylgyrsaň dünýe ýaz bolur kalbyňy pek saklagydym sen ömrümiň terçemini sayla ýolum merjenini geçmişiň pek Ho. Gowmýardy. Geldin mi? Nerden otyrdyňmy? Gowmýardy. Gel çayım yancı demledim. Demledinmi? Geldim sağ olma. Naharym taýynmy? Hadi görün. Ha, Şemsa. Gurleşimi diýaly bolar anna. Senem öz paýyň alarsyň, menem öz paýym aljak. Yo Şemsa, men sana aýtdym ha. Diňe körpäde işlerle bizem şo ýene-tan çagatdämi? Şo paýlaşylsa, deň paýlaşylmaly. Düşünçdükmi? Bor Şemsa. Bolýa. Bor, sağ ol. Sağ ol. Gowulma bolmasyn sen soňky döwür ataň öňüne köp gitýän ýaly. Ejemiň öýü, öz öýüm boy, ýat ýere gidemok sohut. Sen öýüňe şutaý. O ýere sen myhman. O zaman edil şu waşa dawaly ýerde görünmeseň gowular şemşa. Ataň öýü bolsa da. Şo yer satylsa, bay dawa ederin. Näme dawa etmen? Ederin? Ay satylası ýokla. Satlygym satar öýdemok. Maňa satylandan satylmany gowy sohut. Ýöne satsa, Näme satsa? menem öz paýym aljak. O näme sen paýyň barmy taýda? Oy, hawa, hemmesi alýara, menem aljak. Ha hemmes ölse senem öljek bolsa. Towa diýi sohut. Sen menden diýinjek bolýan öýdäne? Öz gepiňe görä gep aýdýan. Men senden diýilmek üçin aýdamak many. Koşulma şo ýere. Ha bir gelip kimin aramda koşulsa gowmy? Ýakarym şo sana. Ýani kim zaryň barmy? Hojalykda neçe zat bolsa artykmajy ýok. Men diýen mesleňe. Men seni dinläp, diýeniňi ede gelýändirin. Ýöne gaýrat et. Dogonlamyň arasyna, atamyň öýüne goşulma. Men sen dogonlaň bilen araňyza goşulamok. Bolýany, näme sen şonu sene? Ya menki ýalňyşmy ka? Gonç. Näme çek bir derek goşul. Yok.
Hökman goşulmaly. Näme üçin? Olar bar mellek jaý satyp, pullaryny paýlaşmaly. Menem garada syňap durmaly olary. Ýok, sen ýalňyşýan. Şu wagt öz paýyňy talap etmeseň, ertir gelip sen jaýyňam satyp paýlaşjak bolarlar. Dogonuňam bolsa öz hak jagaşyny talap etmeli. Başyňy biderek dawa sokýanda. Sen öz ornuň bil. Sen ornuň gelen puly hasaplap maňa aýtmak. Galanda bilen işiň bolmasyn. Özüň gowulýansyň da gowanç. Ýöne men saňa bir zat aýdaýyn. Şu çakka çene sen diýeniňe ýok diýmedim. Ýöne şu gezek. Senki nä dogry? Sen goşulma läl şu dawa. Men sen aýalyň hökmünde, maşgalan hökmünde aýdýan, saňa gowluk bolsun diýen. Nämämiz kim? Seret gulýaly öýümüz wa, ulugymyz wa. Hemme zadymyz gowa agzy berje ýaşaşyp ýörs. Näme kimlik edýär saňa? Goşulma şu dawa. Men sen aladan edýäne. Sen men aladam edýänmi? Sen men aladam edýän bolsaň, men 6 ýyl bäri. Men 6 ýyl bäri perden söýesim gelýär. 6 ýyl bäri men kaka bolasym gelýär. Şeýlemi? Sen perden söýesiň gelýärmi? Hawa. Men söýesiň gelenokmy perdendi? Men näme perdendi islämokmy? Men näme elimde çağa saklasym gelenokmy? Men elimde zat mı gowanç? Hudaý bermese men näme diýin? Barmadyk kapyym galmada. Barmadyk lukmanım tebibim galmada. Men näme diýin? Men elimde zat Hudaý bermese men günäkärmi? Onda men günäkärmi? Bilemok. Bilen hiç wagt perdendimiz bolmaz. Näme üçin? Umytda bol. Sebäbi Lukmanlar bar mesele gelininde diýdi. Şu zatlar bilmem. Näme üçin şu çaka çene aýtmadym? Men şu çaka çene sen göwnüňe degmejek boldum. Günä menne bolsa. Biderek sen duluň saklap oturmaýyn. Ruhsat ber, gideyin. Dur. Sen ýalňyş düşündiň, Merjen. Merjen, dinle meni, Merjen. Dinle Koy be. meni, Merjen. Hayır elini. Dinle meni. Men sen söýýänligim üçin diýän. Men sen göwnüňe degijek bolup diýmedim. Menen başga maşgal alyp ýaşap bilýäna. Düşün bir zada, meni bagyşla. Maňa senden başga hiç kim gerekkä. Meni bagyşla. Men sen göwnüňe degmek üçin diýmedim. Maňa azar berme. Güçtäýdi. Güçtäýdi. Yallacan. Meni bagtly halymyň hemçin bagsat edýär. Bize yekece perden berseň bolmaýarmy?